Türkmenistanda VPN ulanjylarynyň sany we gurnaýjylary edilýän basy şartlar internetiň ýygyderli petiklenmegi Türkmenistanda VPN hyzmatlaryna bolan isleg artdyrýarka. Häkimetleriň görýän gadagançylyklary hem ýyzarlamalary ustalary gizliň işlemäge mejbur edýär we töwekkülçilikli ýagdaýat alýar. VPN gurnaýjylary Aşgabatda ýene-de tutsak edilýär, käbirleri 15 günlük azatlykdan mahrum edilýär. Bu arada habar berýän habarçylaryň sözlerine görä internetiň petiklenmeginden aýlanyp geçmek üçin mümkinçilik görýän hyzmatlary bilen öpçün edýän hünärmenleriň sany azalýar we olar gizliňlikde işleýär. Olaryň serhesap bolmagyna garamazdan howpsuzlyk gullaklarynyň işgärleri käde olaryň käbirini anyklamagy we tutsak etmegi başarýar. 3-nji oktýabrda tutsak edilen ussa howpsuzlyk gullaklary tarapyndan hile bilen tutuldy. Ol polisiýa bölümine saklanýar. Oňa 15 gün tutsaklyk we 15.000 manat jerime berildi. Dip adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gurrun beren çeşmeleriň biri aýtdy. Azatlyk radiosu çeşmeleriniň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen tutsak edilen ustanyň adyny we tutsak edilişiniň beýleki jekmejekliklerini çap etmekden saklanýar. Bu aralykda blokirlemeden aýlanyp geçmäge mümkinçilik berýän VPN-leriň meşhurlygy ýurtda artýar. Häzirki zaman aragatnaşyk serişdelerine şol sanda mobil telefonlaryna hem isleg köpelýär. Resmi işleýän dukanlarda müşterilere durly telefonlar hüdürlenýär. Mysal üçin iPhone 20.000 manada satylýar we adamlar olary satyn alýarlar. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň resmi kursy boýunça 20.000 manat 5.700 Amerikan dollarynyň gowrak bolýar. Gymmat bahaly aragatnaşyk enjamlaryny satyn almak olaryň işlemegi üçin zerur aragatnaşyk şertleriniň bolmagyny hem talap edýär. Interneti berk çäklendirýän ýurtda VPN hyzmatlary internete päsgelçiliksiz girmek üçin ýeketek mümkinçilik berýär. Azatlyk bilen gurrundaş bolan ulanjylaryň sözlerine görä ýurtda işleýän ýeketek IMO Messengerinden pidalanmak üçin hem köpçülük Android programmasyny işleýän telefonlary ulanmaly bolýar. Sebäbi iPhone üçin ýene-de VPN gerek bolýar. Ýurdun häkimetleri ilatyň interneti ulanşyna doly gözegçilik etmäge synanýar. Howpsuzlyk gullaklary petiklenen VPN ulgamlaryna girmek üçin hyzmatlary öpçün edýän hünärmenleri ýygyderli häsiýetde tutsak edýär. VPN hyzmatlaryny gurup berýän ustalaryň ýydarlanmagy bilen birlikde VPN ulanjylary hem basşatynda galýar. Lewat vilayatyna häkimetler 6-njy oktýabr hatyry güni ähli büdjet işgärlerini paýta ýygymyna çykarmagy, şeýle-de ýygym işler bilen bir hatarda şol güni gowuçy meýdanlarynyň gapdaryny hatyra çärelerini geçirmegi meýilleşdirýärler diýip Sewit merkeziniň häkimliginden döwlet edara kärhanalaryna iwerilen tawsyrykdan habarly bir büdjet işgär aýdýar. Şol bir wagtda hatyry güni münasibetde gowuçy meýdanlarynyň gapdaryna sadaka çärelerini geçirmek üçin büdjet işgärlerinden adam başyna 20 manatdan pul toplanýar. Türkmenistanyň 6-njy oktýabrda 1948-nji ýylda Aşgabatda bolan betbagyçylykly ýer tuturmesiniň pidalary, 2-nji jahan uruşyna hem-de Göktepe söwüşine wepat bolan gorowçular hatyralanýar. Ähli halk matym uruna kärhanalarda, guramalarda we edaralarda işlenilmeýär. Ýöne Lewat vilayatyna häkimetler hatyry uny gödüňine tutýan mejburi paýta ýygym kampaniýalaryny hem-de onuň gapdalynyň meýilleşdirýän hatyra çärelerini amala aşyrsalar, ozal görülüp eşidilmedik tejribeleri durmuşa geçirerler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgäri 6-njy oktýabra meýilleşdirilýän köpçüliklerin paýta kampaniýasynyň şenbe we ýekşenbe günlerini hem dowam etdirilmeginiň gödüňine tutulýanyny aýdýar. Ýatdasak mundan odal resmi taýdan 11-nji sentýabrda girişilen paýta möhümünden birnäçe gün soňra 15-nji sentýabrda vilayat häkimligi ençeme döwlet edara kärhanalarynyň, şol sany lukmançylyk edaralarynyň hem-de aragatnaşyk kärhanalarynyň işgärlerini mejburi paýta ýygymyndan boşatdy. Muňa garamazdan mugallimlaryň ýygym işlerine çekilmeginiň dowam etdirilendigi ma'lum boldy. 15-nji sentýabrga wagtlar bir meňdeş kararlar Maryanyň vilayat häkimligine hem kabul edildi. Şonu talipler we büdjet işgärleri, şol sany mugallimler we çağılar bağlarının terbiyeçileri mecburu paýta ýygmakdan boşadyldy. Ýöne Sewitderde 2 hepde töwereg dowam eden wagtdaýyn ara kesme udak ýaşamady. 28-nji sentýabrda Lewapda mecburu paýta ýygym möhümi gaýtadan güýçlendi we hepdeniň dowamyna büdjet işgärleriniň otury götermi. Hepdeniň ahyryna bolsa ähli büdjet işgärleri gaýtadan güýçli depkine gowuçy meýdanlaryna çekilip başlany. Yerli häkimetleriň 6-njy oktýabrdaky planlaryndan habarly büdjet işgäri ähli edara kärhanalaryň ýol başçylaryna we urummasarlaryna matym güni
gödöňüne tutulýan ýygym kampaniýalaryna gödöwçilik etmegiň tabsyrlygyny aýdýar. Şeýle-de şol güni büdjet işgäriniň öz orunyna gowuçy meýdanyna hakyny tutma işçi uğratmagyna ruhsat berilmeýär. Türkmenistanyň dürli sebitlerine paýty ýygymyny resmi taýdan eglan edilen seneden 11 sentýabrdan has ozal awgustyň ortalaryna girişildi. İnsan hukuklaryny goraýjy halkary gurumlar Türkmenistanyň hökümetini ýyllar boýy paýtaçylyk puwdagyny mejbury zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Azatlyk radiosu Lema Polaýatynyň 6 oktýabrda ýeni bir gezek gaýtadan güýçlendirilýän mejbury paýty ýygym kampaniýasy barada sebit häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Hazar deňdindäki suwuň derejesiniň pese gaçmagy dowam edýär we bu ýagdaý Türkmenbaşy, Ozalky Krasnovodsk aýlagynyň suwunyň käbir ýerlerde 12 kilometre çenli çekilmegine getirdi diýip Metejurnal soňky çap eden suratly makalasynda aýdýar. Neşriň tasdiklamagyna görä, Hazar deňdiniň suwunyň çekilmeginiň ýygzamlaşmagy Türkmenbaşy aýlagynyň Demirgazyk Günnogor böleginiň doly ýitirim bolmagyna alyp geldi. Azatlygyň habarçylary ýurtdaky derýalaryň, şol sanyny Garawum derýasynyň hem soňky ýyllar ýylatyň suw aladasyny peseltmeýänligini habar berýärler. Metejurnalyň ýazmagyna görä, kenar ýakalary diňe 6 ýyl wagt içinde 12 kilometr ýyla çekildi. 2017-nji ýylda deňdiň derejesi 71 cm, 2011-nji ýylda bolsa 145 cm peseldi. Neşir bu netijeleri 1994-nji, 2017-nji we 2023-nji ýyllarda düşürilen suratlary salgylanyp çykarýar. Türkmenbaşy aýlagynyň suwy beýle çuň däl. Mundan onun çuňlugy iň köp bolanda hem 6 metrden geçmeýärdi. Emma mundan hem berde. Aýlagyň ortaça çuňlugy bary ýogy 3 metr çemesip habarda berilýär. Aýlagyň Demirgazyk Günnogor bölegi bütünlüği guran Balkan aýlagy Türkmenbaşy aýlagynyň iň ýalpak bölegi bolupdyr. Deňiz derejesiniň hatda 10-15 cm aşaklamak hem bir ýerdäki kenar ýakalarynyň 100 metr ýyla çekilmegini aňladýar diýip neşir edýär. 90-njy ýyllaryň ortalary bilen deňeşdirilip, deňziň 20-nji asyryň ikinji ýarymyndaky iň ýokary derejesine nazar salynanyna diňe Türkmenbaşy aýlagynyň gurrun edilýän bölegini dören gury ýerleriň meýdany takminan 430 kilometre var. Häzir öňki aýlagyň düýbünni şor, duruşuny dul bolup ýatan çägi bolup, ol bu töwerekdäki ýanaşyk etraplardaky tebii urşagyň hassa yaramazlaşmagyna getirýär. Türkmen hökümeti Hazar deňdi. Şol sanyny sebitdäki suw meseleleri bilen bagly umumy aladalary, umumy sözler bilen tasdikleýär. Soňky döwürde ýurdun suw hojalygynaky çynlykay meseleler bölekleýin boyun hemalyny. Ýöne öňki prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýerleriň şorladylýanlygyny, hasyrlygyň pese gaçanlygyny boyun alan hem bolsa, ýurdun Garawum kanaly gurulandan soň goýberen ýalňyşlyklary doly boyun alınmady. 6 asyr Türkmen köli ýaly taslamalar bilen çuňlaşdyryldy. Suwy köp talap edýän we ýylatyň köpçülikleýin mejbur häkimete çekilmeginiň guralyny urulan gowçany başga suwy has az talap edýän. Ýylat üçin has amatly boljak ekinler bilen çalşyrmagyň pikiri edilmeýär diýip Ozalky suw hojalyk işgäri Nur Muhammed Hanaw Azatlyk radiosyna aýtdy. Synçylar we hökümet tanqidçilary şeýle uly meçberde suw harçlanýan paýtaçylygyň daýhanlaryň durmuş, ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmaýanlygyny öňe sürýärler.